Xitay Halk Respublikasynyň Şinjiyan Uýgur Awtonom raýonynyň halk hökümetiniň başlygynyň ornwatararynyň ýol başçylygyny toparyň ýurdumyň owy hojalyk tüzümleriniň ýol başçylary bilen duşuşyny häzirki döwürde ýurdumyň owasyna toplumynyň işini ösürmäge gönükdirilen döwlet maksatnamalary üstünlikli durmuşa geçirilmegi netijesinde Türkmenistanyň dünýäniň okulyny ösýän ýurtlarynyň birini öwürlenigi bellenildi. Şunu milli ykdysadyýetimiň ähli uğurlaryň bir hatarda owa hojalygyny täze derejelere çykarmagy aýratyny ünsürliýär. Ýurdumyzda bu pudogyň girdejili uğurlaryň birini öwürmek üçin ýeri meşhurly şäherler durmuşa geçirilip, iň täze tehnologiýalary, alman hemde tehnikanyň iň soňky gazananlary, ösen döwletleriň öňde barjy tejribeleri pudogy giňden ornaşdyrylýar. Xitayly mehmanlaryň belleşleri ýaly halkara giňişliginde Türkmenistan bilen owy hojalyk pudogy boýunça hyzmatdaşlygy giňeltmäge uly gyzyklanma bildirilýär. Munyň öde halkara gatnaşyklaryny işleňleşdirmäge gönükdirilen kanunçylyk hukuk büniýadynyň döwrüň talaplaryna aýdykda ösürilýänliginiň aýdym netijesidir. Şeýle hem duşuňda we pudogyň gaýtadan işleýän senatyny ösürmäň meselelerine garaly. Munyň öde ýetişdirilen hatylyň öz wagtyna gaýtadan işlenilmeli şertlenýär. Bu bolsa ykdysadyýetiň eksport mümkinçilikleriniň ýokulmagyny aýratyny ähmiýetlidir. Mehmanlar dünýäde ýetibarly hyzmatda şöpmüne ikrar edilen Türkmenistanyň ýaýbanlanylaryny bilelikdäki taslamadan durmuşa geçirilmeli uly gyzyklanma bildirýänliklerini nytydylar. Netijeli hemde işleň ýagdaýda geçen duşuklara gatnaşan Xitayly mehmanlar türkmen toplumyny mäherli kabul edilenlikleri hemde meýilleşdirilen ähli şäherleň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpçüne edilenligi üçin hormatly prezident we hemde gahrman arkadamyda hoşallyk bildirdiler. Masadyň ahyryna oňa gatnaşyjylara döredilýän mümkinçiliklerden netijeli peýdalanyp, öňde durýan wezipleň ýokary derejede ýerine ýetirilmegi uruny, ukyp başarnyklaryny gaýgyrmajakdyklaryna ynandyrdylar.